Mawtumula adyna Türkmen Döwlet Üniversitetine Hytaýly mihmanlary mehirli garşylandy. Bu ýerde bilim ulgamyna alys-salyş we hyzmatdaşlyk boýunça Merkezi Aziýa Hytaý merkeziniň tanışdyryş şäheretine Hytaýyň wekiliýetiniň ýolbaşçysy we agdalary, ýurdumyzyň ýokary okuw mekdepleriniň professor, mollumlary we talipleri gatnaşdylar. Hyzmatdaş ýurdun wekilleri bu ýerde gurulan kitaplaryň amaly haşamtynyň ýeterleriniň tergiti bilen tanışdylar. Olar dutarçylar toporunyň ýerine ýetiren milli aýdymlaryny, mukamlaryny diňlediler. Myhmanlar Magtumly adyna Türkmen Döwlet Üniversitetiniň taryhy we magtumuly muzeylerindäki gymmatlyklar bilenem ýakynan tanışdyryldy. Bilim ugruna alys-salyş we hyzmatdaşlyk boýunça Merkezi Aziýa Hytaý merkeziniň tanışdyryş dabrasyna çykyş edenler türkmen halkynyň milli lideri Gahryman Arkadagymyň hoşniýetli paragatçylyk töýjülük we insanperwer syýasatynyň dünýäde giňden dabralanýanlygy, bu insanperwer ýörelgäniň berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynçy döwründe hormatly prezidentimiň ýolbaşçylygyna üstünlükli dowam etdirilýänligi, gözbaşyny müňilliklerden alyp gaýdýan türkmen Hytaý paragat töýjülükli we dost ogonlyk gatnaşyklaryny alyp barmak täbiniň täze taryhy döwürde hil taýdan ýokary derece iyi bolýanlygyny belläp geçdiler. Dawarada çykyş edenler Gahryman Arkadagymyň Hytaý Halk Respublikasyna şu ýylla amala aşyran taparynyň we ýurdumyzda Türkmenistan men Hytaýyň gaz buwdugyna hyzmatdaşlygynyň 20 ýyllygynyň dawraly bellenip geçilýän günlerini Hytaý Halk Respublikasyndan ýokary derejeli wekiliýetiň Türkmenistana saparda bolmagynyň iki döwletiň arasynda dostluk we hyzmatdaşlyk gatnaşyklaryny ötürmekde uly badalga öwürlenýändigini gytadylar. Ýurdumyzyň ýokary okuw mekdepleri Hytaý Halk Respublikasynyň ýokary okuw mekdepleri bilen hyzmatdaşlyk işlerini işen alyp barýarlar. Bu abatda Magtumly adyna Türkmen Döwlet Üniversiteti hem Hytaý Halk Respublikasynyň Sinziýan Üniversiteti, Pekiniň Daşary ýurtdilleri Üniversiteti bilen baglaşylan ähtilamlara laýyklykda ilim bilim babatyna hyzmatdaşlygy ýola goýmak we ösürme ugruna degişli işler alınıp barylýar. Hünär derejelerini ýokarlandyrmak we ýokary derejeli hünärmenler taýýarlamak maksady bilen mollumlar we talipleri alys-salyş etmek, okutmaň usuliýetini kämilleşdirmek ugruna tejribeler alýar. Iki ýokary okuw mekdebiň professor mollumlarynyň gatnaşmaklaryna talipler üçin okuw tapaklary gurulýar. Bilelikdäki ilim barlyklar ýola goýulyp, alymlar alışmak arkaly hyzmatdaşlyk edilýär. Üniversitetlerde geçirilýän halkara derejeli ilim amal maslahatlara, çärelere bilelikde gatnaşmak ýaly işleri ýerine ýetirilýär. Çykyş edenler bular barada nyktamak bilen iki ýurdun bilim ojaklarynyň arasyndaky netijeli gatnaşyklaryň 2026-njy garaşsyz baky bir tarap Türkmenistan bede wagtly 60 adyň mekany ýylyna täze bilim derejelere çykýanlygy barada durup geçdiler. Muňa mytal edip Magtumly adyna Türkmen Döwlet Üniversiteti bilen Halkara Dil Bilimi we Hyzmatdaşlyk merkeziniň we Sinziýan Mollumçylyk Üniversitetiniň arasynda ilim bilim babatyna hyzmatdaşlyk ýoly goýmak maksady bilen Hytaý dilini okutmak çygyryndaky hyzmatdaşlyk hakyna çarşuwaly ulalaşyga gol çekilendigini görkezmek bolar. Hyzmatdaşlyk gatnaşyklarynyň täze taryhy döwrüň talaplaryna laýyklykda ýygyderli ötürilýändigi çykyşlarda bellenip geçirildi. Şeýle hem çykyşlarda türkmen halkynyň milli lideri Gahryman Arkadagymyň döwlet adam şüýnür diýen ýörelgesiniň berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynçy döwründe hormat prezidentimiz Arkadagly Gahryman terdarymyň watan diňe halky bilen watanlar, döwlet diňe halky bilen döwletdir diýen ilmi tejribe taýdan esaslandyrylan taglimatynyň Hytaý Halk Respublikasynyň adam hem medatdan ýokardyr, halkyň bähbidine dolandyrmak atly konsepsiýalar bilen bir bütewlügi emele getirýändigini hem üns şekilli. Bugünkü waka münasibetli Magtumly adyna Türkmen Döwlet Üniversitetiniň bagtyarlyk owazlary Meder merkeziniň aýdymçylary tarapyndan ýerine ýetirilen aýdymlar hemde güçdepli tansy oňa gatnaşyjylarda ýatdan çykmajak uly täsirleri galyrdy. Dawaranyň ahyryna oňa gatnaşyjylar Gahryman Arkadagymyda hemde Arkadagly Gahryman terdarymyda we Hytaý Halk Respublikasynyň döwlet başçysyny Xi Jinping'e tüýsürekden hoşallyk sözlerini beýan etdiler.